Sınıftan üçlü sorular. Men 3'den tuttur ya 3. Diňe minnetdar diýýän mene. Hemmesi ve ondan hem köpüsü az wagtdan ýegişenne sowadyna. Her hepdäniň renkli täzeliklerini özüne jemleýän ýekşembe sowadynyň adyndan ähliňize salam. Ýaýlymyň başyny sunugat älimindäki täzelikler bilen gysgaça tanyş bolalyň. Sunugat älemi ýene renkli hepden izagalardy. Geçen hepde sunugat äleminde näme täzelikler bollyka Murat Öwezov muştaklar üçin Azerbaycan aydymynyň coverini deňiz kenaryna şeýle ýerine ýetirdi. Saçlarına güldüzüm, benim günüm gündüzüm, sensiz nece dözüm. Elbette Bilbil hanım hem muştaklar üçin ýaýlymda täzelikler bilen seni seven kalbim sana deli oluyor anlasana. Sana dayanamıyor. Öwezovlar maşgalasy. Bile devam edýäs. Şamyrat hem gyzykly täzeliklerini, muştaklaryny ödürlemek isleýär. Göwnümizde bolmasa, ýakyna Şamyratdan has ütköşük täzelikler bar. Indiki täzelik blogerlardan bu gezek blogerlarymyz hem hepde öz renklerini goşupdyrlar. Betbelli bu gezeki kontentinde 3 dostyny birlikde mehman edipdir. Hemde gyzykly meseleleň üstünde gyzykly söhbetdeşlik gurnapdyrlar. Göwnümizde bolmasa Abdusamedov, Murat Mollaýew we birdatlar diýmezler. Murat Molla meselem. Ya Murat Molla ýaxşy men atlaryny aýdyp geçsek akyn maňa datdan. Liboy prikol goýýarlar. Waýn tip, näme tip bolsun. Ardyna Murat Molla zady bitdir Comedy Club meňdeş birdat çykarypdyr bilýärmi? Comedy Club bildim, Comedy Club bilýärmi? Prikol düşýär, prikol gülkünçler şoň. Bunetti, bulam şonu diýär. Bulam enetti, bunetti. Şol wagt bir ýerine de oturýar. Oturýarlar. Täze jeýor, ala nokta. Bizim wagt şey diýen adamymyz hemişe täze zat edýärdik. İnşanam betbelli, bilim hemişe täze zat edýärdik. Renkli täzelikler dowam edýär. Ýaş sunat aýdymçy muham renkli tomdy şeýle aýdymly renklendiripdir. Bolmayda ondan beri bilýän men şondan beri söýseň senem meniň ýalym aýday sana bolşýaly. Indiki täzelik begler Nurberdi fakynda aýtmagyna görä %100 hit boljak duet aýdym ödürlemekçidi we ol aýdym ýaýlymda. Emma bul aýdym begleriň pikir ediş ýaly hit bolarmyka? Ama ýar gerekde wagt geçirip güýmen mene bana ýar gerekde. Duetlerden ýene biri Ceyhun Atajekow we Hemra Recepowdan. Oglanlar bu aýdymyň bölegini muştaklaryna şeýle ýetirmek istediler. Aýaly yanıp dur gözleri humaýaly belki-de hem durup süýýaly seni görmekçin. Benan aýdymçylarymyz hem täzelikleri bilen hepdäniň renkine renk goşýarlar. Selvi tuwaklyjyba bu gezek çek aýdymy bilen ýaýlymda. Selvi'nin klibi şekere geçiriş fırsatyna gyzylyny ýitiren aýdymy özüne çekermike? Kuragaçan. Ondan var men ýerin aşagyna gidip başladym ýa-da oýanlaryny ütüp gorkdum. Ya dedik. Gyzyldan jyrmada ýetirdik. Çek.
Kenan aydımçılarımızdan aktivlik devam eder. Laçın Mehmedova vatanımızı vasfeden ovadan aydın bilen yaylımda siz üçün. Öňe barýarys biz öňe, arkadaly serdarymyz siz bilen öňe. Renkli hepdämizi Avadan Halmedova bile devam edeceğiz. Avadan Halmedova bu gezek şettalaydı mı bile yaylımda. Göwnümüzde olmasa Avadan'ın şettalaydı mı bilen Celil seni söyyer aydı mı? Özara gürleşerler. Näme diýsen alyp bereyim, Ona alıp verecek, bana alıp verecek. nire diýsen alyp gideyim. Seni isleyen yerin alıp gidecek. Sen diýäniň bari yalan ýaly. Dilim gurlasa bolýar, Sebebi Celil seni süýýär. sen diýäniň şettali. Mekan Ata FM täzelikleri bilen yaylımda siz üçün. Ýöne göwnümüzde bolmasa Mekanın bu aydymı Şamrat Orazowyň aydym bilen biraz meňdeş ýaly görnýär. Koydum men iki gözüm arada. Senne dermany. Didar Kakabayev bilen devam edeceğiz. Didar Kakabayev Gawanyň aydymyny muştoklaryna üýtgeşik duýgu bile ýetirmek üçin kameralaryň öňüne şeýle çykypdyr. Kızıklı soraglar hemde sahna arkalary. Bilişimiz ýaly ýagşy bagşy şow 2 ýaýlymda görenleriniz bar bolsa biraz saradyp bilersiňiz. Emma görmedik bolsaňyz arkaňyza ýaplanyň we kızykly soraglar üçin biziň bilen galyň. Ýagşy Boşonow Nazir Habibow şeýle sorag berdi. Näçe kilometr? Şuwatmy? 3 ay mundan öň. 100. Ýagşydan perwana şeýle sorag. Yüzlerce şähertliň içinden hakyky öz elim bilen ýetişdiren şähertliň barmy? Yaş ben de özümüze şähertlik takip gezip gördürsler o dost. Öýüme ihman olup toýdan toýa. Edir elimizi bile ýetişdirmeden gaýbana oğlanlar tuwalamy, ihlasly oğlanlar bar. Haýsyn aýdyp berjek? Birinji ilki bilen. Resul Çopan faýt berir. Eger durmuşyňyz film bolsady, ol filmiň ady näme bolardy? Söp berýär. Emme dat döňde. Synaw. Bu näme? Köp synawdan geçdim. Kynçylykdan am geçdim. Ay mene bilem oy. Film adı. Şunu maýdym bilem. Şeýle ýa-da mena bilen okdy goýajak. Ey Perwan rowayaty zat diýeýin. Ýa-da? Perwan rowayaty zat. Perwan rowayaty. Durmuşdyk goýan. Bu durmuşda agyr günämma, kıyın günämma, gowy günlerämma. Ajy durmuşam diýesi menen oksyjy durmuşam diýe. İkisini hem her kim görýär. Ýagşy we Ahmetden kızykly degişmeler. Arsi hadi bir zat diýdim arsi konkurentden. Başga ýol. Sen haýda ýetýän şoň ýyzna. Nanay. Ol başga ýol, men başga ýol. Ha? Ol başga ýol, men başga ýol. Men nanay ikini bir ýola salýa. Aslında var atat ýagşy ýatypdy haraşoşdy dam çykaýdy. Haraşoşdy näde dogrymy ýa? Haraşoşdy. Men hakykaten tat ýatypdym ýöne ýatan ýerimde dam ýatdym. 40 ýylla galdym. Boynum al. Berekella onu arada gurrun yok. Yöne men berdali Ahmet Damdam diýip çağırdı beri. Yöne gaýçyň gördüňmi? Kabutdy meni Van Dam diýen ýalyr.
Düşüney sen idin damarga majalama men düşüney öwürjek bolma oyuncağıma sen düşüney insanına men ki boljağıma sen düşüney Murat Öwedov kızıklı sorular cevaplamak için bugün yeşenme mikrofonunu yıldızımıza bugün ayrıtın tayarlanılan 3 sorularımızdan verdik. Minnettarlığımı bildirmek için aydıp boljak 3 söz. Minnettarlığımı diňe minnettar diýýän mene. 3 söz aýtmaly bolsa, käbir duýgulary beýan etmek üçin belki käbir ýerde söz hukmanam däl. Sebäbi duýýa adamyň özi minnettarlyk bildirýänini ýüreginden aýdýan boly üstad diýmeseňem geçýär duýgulary hiç wagt ýalan sözler aýtdy. Ýerden turaňyza eýdýän 3 sany zadyň. Ýerden turamda her gün bir kil turýanna. Bir gün turýan uzak gün özüm wara kritika wad edýän halama şol. Näme dip gördüň, näme aýdýan, näme klip etdiň. Şol uzak gün Murady özüni kritika wad edýän. Käwün orta turýan aýna seredýän, zat etýän. Настроениям goý, çağalar gujaklaýan. Her gün her kili terezde. Aýtmany gowgarýan 3 aýdymyňyz. Säher şemalyny gowgarýan. Kän ýyllar geçdi. Olin her toýda aýdamda ýene de şo bir duýgu bilen aýtýan. Ondan çalt aýdymlardan ikimi de barybir gowgarýan şonu. Ýadydan o. 3-nji aýdym. Ejäni gowgarýan, täze ejaýdymmy? Ejeme, şol aýdym. Bir denana bolmaly 3 şäherdet sizin pikiriňizçe näme? İlkinji bilen dogruçylyk bolmaly. Taka denan hem adamda da. Yalan söýleseler men bolanam. Täze men oňorsam hiç kime yalandan yalan söýläp bilemem. Imma jaýerine yalan ýaşydyr diýär öde bolen men jaýerine de yalanyň dogrudygyny kän kabul edip bilemem. Täze yalan zat bilen dogrudan edip bolanam. Denanna dogruçylyk bolmaly, mehirli bolmaly denanlar. Bir ýyldızda bolmaly, 3 sany zat. Stil, image stil bolmaly, duruş bolmaly. Men pikirimçe şu wagt aklyma gelen kän zat sanap bolar. Sahnada durmak. Kumyrlamyň biri sahnada duruş we sahnada çykyş diýende Jackson gören öýle. Jacksonyň sahnada duruşyny gören öýtürýänmi? Ana şonu ýaly durmagy başarmaly aýdymdan men belki. Ondan soň energiçnost bolmaly aýdymçyda. Adrenalin bolmaly aýdym aýtmagyň sahna. Ondan zritselsky simpatiýa bar. Adamlar aýdym aýdyp dursun oly hemmesini gözden salmalylar. O bolmaly hukman. Elbette sesem o bolmaly. Kızykly soralara gelýär. Sunat älimindäki iň gowy 3 maslahatçyň. Iň esasy 3 tane maslahatçym. Biri gelnejem, Bülbül hanım. Birini şoňa diňledýän. Hiç wagt ýalan sözlerini okulaýan. Ondan şatlykdan kän maslahat alýan Sopuýew. Biram 3-nji Şamrat diýipler. Şolong 3-te menden kän alad edýän adamlar diýipler. Ýene bir ýetişip gelýär, oň adyna Emir diýilýär. Kaka diýen bolýar, şul aýdymyň erwetde la diýen bolýar. Ýöne şu klipde diýär şu arkadaky näme biram eşigiň kän oturmadylar zat diýen başlady. Ha olaryny görersiň. Indi bolsa Murad öz bolanyň üçin beresimiz gelýän soraw bar. Könülün we gowran eşikleriňizi näme diýäňiz? Hiç degmeýänlim ma bilýänmi? Sebäbi ekskluzivliginden beter onu käbir eşikler bar. Diňe şo bir klipe, şo bir obraza gelişýän eşikler bar. Onu ne men başga ýere keýip bilýän, ne bertem sen başga ýere keýip bilýän. Kemme ýere geljek eşik däl. Şoň üçin hem durýar, ýadygarlyk hukmunda. Görýän ýatlaýan şo klipde geýipdim. Kstati ben o nima kemme bir de baksın seyredeli şehre şonna kostüm var entem nur güllü kostüm ne çileşti onun var. Tatkan çileşti. 10 yıllanım köp geçendir. 15 yılım kıdatlarım duranlar var. Atak yönü köp kıdatlanmayı Cigilemme, geyip boljak atları paylayan, berýän, gowarýan, aýdymçylara bermek gowarýan. Sebäbi ýa-ni täze çykyp başlan aýdymçylara berýän bol näçe ýyldan soň garşyňa çykyp agam ýadymy çempion far kostüm berdim diýä bolan. Beýän. Üçlü sorawlarymyza dowam edýäs. Iň ýakyn dostunda gowarýan 3 şähertiniz
doğruçulluk genede. Meni bolşumyaly kabul etmek. Men känmir gatty bir häsiýetine çydap boljak biri däl bolmam mümkin. Sebäbi durnuklyra häsiýetim bar. Göni aklyma bir dostum ýadyma düşdi. Adyny aýdyp durmaýyn. Men gahar eden wagtym käwat oňuma saldyrýan. Ondan sonra düşünýär. Bolly. Da sen настроениň gowdal düşünýän. Erti görüşelik kimdi. Hiç ile öýkelänip menden. Näme diýen? O da gowna çyk bolsa gowarýan. Prozrachny bolmaly adam. Gizliň bolmasa gowarýan. Aýralygy üç söz bilen aýtmak biraz agyr geldi Murad öwede. Aýralyk bar. Mysal üçin ışykda söýgüde aýralygyň derden bir hili belli bir wagtdan soň ýatlaýan bolan lezzet ýalym ok görnýär. Bir tarapdan seredýän wagty kyn, çek bolmajak ýaly. Agyr aýralyk, kyn. Umuman kyn. Iň gowarýan 3 sany daşar ýurdaýdym çiň. Gowarýan 3 sany daşar ýurdaýdym çiň. Gowarýan 3 sany idealym bar. Şolar aýdaýyn. Olam 3 saýdymçy däl. 2 saýdymçy. Biri biziň öýümizde Emir bilen Elifşanyň "Kaka şu käwa hereket edýär, kaka maňa derediýär" diýip aňyrtmakdyr goýar. Jacksonyň heykeli bar öýümizde. Michael Jackson kumir diýip bolar. Biri şol, ikincisi Tarkan. Tarkany hemme tarapdaýyn. Hem ol gowy adam, hem gowy artist, gowaýdymçy, dörtlük. Üçüncüsü Şahrukhan. Tarkan bilen görüşdik bir ýerde. Beğendim. Şahrukhan bilenim. İnşallah Allah netibämi ýatsa, bir gün görjegim andan. Üçtünde meňeş ortak häsiýetler bar aslında. Üçtem hiç kim bilen ýarşanokdur. Diňe her gün öldürniň has ideal bir görnüşi bolmaga çalışýar, öldür bilen ýarşýarlar. Gyzykly söhbetdeşiňiz üçin köp minnetdarlygymyzy bildirýäs. Minnettar. Kän wagt garaşdyrdım biraz. Seni şuna oğudan yere gürleşmek nesibämi eken. Ýyldızlaryň günlük durmuşyndan gyzykly habarlar. Ýyldızlarymyz bugünler näme diýerler? Azat Dönmeýew. Awaza syýahatyna. Mavlyanov bolsa Kapadokya syýahatyna. Доброе утро, дорогие друзья. Мы сейчас едем фотографироваться с воздушными шарами. Ребят, это как, во сколько это происходит? Это рано утром, вот сейчас 5 утра. Amalianyň çagasyna bolan söýgüsi. Elini oýdanla. Çekme saçını. Gahre. Ana bular oňuşdylar. Ýöne menki onada. Oğlum ne edeceğim? Emre Recepov ve Ceyhun Atajykov Kurban Bayramyna şeýle şowgun goşdylar. Yanıp dur gözleri humayali, Pekide hem duru fityali, Severmek cennet. Şamrat Orazov canlı sesle oly işin başına.
Yaylymyň bu gezek sany hem şundan ibaret. Ýekşembe günüňiz biziň bilen gyzykly geçendir diýip umyd etýäs. Innik hepdeniň dinç gününe çenli görüşýänçek hoş sag bolun.